Mähremleri ki ondan ayarların hicab etmekligi, perde etmekligi zeruri däl, gaçmaklygy zeruri däl, ol näçe sanap bolýar. Owol kysy äri. İkilenisi atasy, babasy hem şoňa dahyl. Üçlenisi äriniň atasy, ýani gaýnatasy, aýalyň gaýnatasy, ondan hicab etmekligi, perde etmekligi, onuň gaçmaklygy zeruri däl. Dördlenisi öz öwlatlary, beşlenisi äriniň ýene bir aýaldan bolan öwlatlary. Altylenisi öz dogallar, erkek dogalları, hakyky erkek doganmasyn, mesela ata bir, ene bir erkek doganmasyn, ya ata bir, ene başga erkek doganmasyn, ya ene bir, ata başga erkek dogalları bolsun. Dogallar diýen piller hem dahyl hakyky, Allahy, ihyafi hem erkek dogallar dahyl bolýar. Bulardan hem hicab etmekligi, perde etmekligi zeruri däl. Ýedilençisi öz erkek dogallarynyň öwlatlary, bulardan hem hicab etmekligi zeruri däl. Sekkilençisi öz gyz dogallarynyň oglallary, bulardan hem hicab etmekligi zeruri däl, perde etmekligi zeruri däl, bulardan gaçmaklygy zeruri däl. Tokullençisi musulman aýallardan gaçmaklygy zeruri däl. Orlançysy owallar çorlar bolýar eken. Musulman aýallaryň çorlary, anyň şüpheleri ýok, olardan hem gaçmaklygy zeruri däl, şo bilen bapilläsinde. Ýene birisi şo nabalyk, belagaty ýetmedik maýda ogllar bar. Murahik bolmadyk maýda ogllar bar, olardan hem hicab etmekligi zeruri däl, olardan perde etmekligi zeruri däl. Wallahu alam we ilmuhu.